Yan habarlardan belläp geçmedýäli Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň öňkü giýewi we soň onuň garşydaşy bolan Rahat Aliýew Wienanyň türmesinde ölü tapyldy. Awstriýanyň häkimetleri onuň öz janyna kastetdiňini aýdýarlar. Aliýewiň aklawçysy müştertiniň öz janyna kastetmegine şüphe bildirdi we ören berk derňew geçirmekligi çağırdy. Bu barada kardeşim Gödeliň berjek giňişlik maglumatyny dinläliň. 24 fevralda Awstriýanyň suwdunyň medeniýet wekili adam öldürmek bilen bagly aýyplamalaryň esasynda tutsak astyna alynan we özüne ýönkelen aýyplamalary siýasy atlandyryp ret eden Aliýewiň öz janyna kast edip ölenligini habar berdi. Josefstadt türmesiniň başlygy Peter Prechtel Aliýewiň öz islegi bilen yerleşdirilen türmäniň medisina bölümindäki bir adamlyk otagda özüni asyp öldürenligini aýtdy. Awstriýanyň mediasy Aliýewiň aklawçysy Klaus Einettere salgylanyp, onuň 52 ýaşly müşterisiniň özüni öldürmegine uly şüphe bildirýänligini habar berdi. Men onuň ýanyna düýün baryp gaýtdym. Onuň öz janyna kast etmek töwekkülçiliginiň hiç bir alamaty bolmandy diýip aklawçy Einettere aýtdy. Biz onuň ölüminiň ören jikmejik barlanjagyna we ölüminiň sebäpleriniň anyk ediljegine umyt baglaýarys diýip aklawçy Apatiýalikler agentligine aýdypdyr we hiç kimi ýalňyş hereket etmekde aýyplamak isleginiň ýokdugyny ma'lum edipdir. Türmäniň ýolbaşçysy Prechtel Aliýewiň öz janyna kast etmäge ýykyn edýän bolup görünmänligini we şonuň üçin onuň kamerada ýeke bolmagyna ruhsat berilenligini aýtdy. Ol Aliýewiň kamerasynyň ýygyderli barlanyp duranlygyny, diňe ýuwunýan otagynda barlyk geçirilmänligini ma'lum etdi. Gazagystanyň Daşary işler ministrliginiň medeniýet wekili Nurjan Aýtmahanow ministrligiň Aliýewiň ölümi baradaky maglumatlary barlaýanlygyny 24 fevralda habar berdi. Rahat Aliýew ençeme ýyllap Gazagystanyň prezidenti Nursultan Nazarbayewiň uly gyzy Dariganyň adamsy bolupdy we ýurdun Milli Howpsuzlyk komitetiniň ýolbaşçysynyň orunbasary wezipesini ýerine getiripdi. Soň Aliýew Gazagystany terk edip Awstriýada ilçi wezipesinde işläpdi. Şol wagtyň özünde de 2007-nji ýylda iki Gazagstanly biznesmeniň ogurlanyp öldürilmegi bilen bagly derňew işi gozgalypdy. Awstriýanyň häkimetleri Aliýewi Gazagstany tapşyrmakdan ençeme gezek ýüz öwrüpdi we onuň Gazagstanda adalatly suwt edilmejegine howatyrlanma bildiripdi. Awstriýa 2011-nji ýylda öz derňew işini gozgady we Aliýewi adam öldürmekde aýyplap 2014-nji ýylyň dekabrynda karar çykardy. Aliýew geçen ýylyň iýun aýynda özüni Awstriýanyň häkimetlerine tapşyran soň türmede saklanypdy. 2008-nji ýylda Gazagstanyň suwdy Aliýewi hökümete agdarmak üçin dildöwüşige gurnamakda we adamlary ogurlamak boýunça jinaýat toparyny döretmekde aýyplap gaýwana 40 ýyl tutsaklyga höküm edipdi. Kardeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar günnelik programmamyzy Türkmenistana deýişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Geçen hepdäniň soňunda paýtag Taşawatda güýçli ýagnyň ýagandy we munyň netijesinde käbir köçelerde uly gowrumly suwlaryň ýygnanandygy habar berilýär. Bu ýagdaýyň bolsa hem piýada hem de awtologly ilata yaramaz täsir ýetirenini aýdylýar. Azatlyk radiosu bu barada ýürite video raport taýýarlady. Şol video raportyň audio ýazgysyny kardeşim Muhammed Tahirden dinläliň. Hudaýberdi köçesi Aşgabatyň iň gatnawly uly köçelerinden biri. Umuman köp gatnawly bolýan bu köçäni geçen hepdäniň soňky 3 gününde tutuşlugyna diýen ýaly suw bastı. Köçe şol günleriň dowamında Aşgabatyň ortasyndan geçýän suwly kanala meňledi. Diňe köçäni däl, köçäniň gyrasyndaky ýollary da suw bastı. Bu ýagdaý bolsa piýadalar üçin aýratyn kynçylyk döretdi. Sebäbi şäherde jemgeçilik transporty bilen gatnaýan ýolagçylar duralgalara barmak üçin suw batan ýollardan käbir ýerlerde balaklaryny çyzgap geçmeli boldular. Adaty günlerde uzun nobatlar emele gelýän käbir duralgalar bolsa boş galdy. Sebäbi ýoluň gyrasyndaky şol duralgalaryň iki tarabyny hem suw basyp, olar hamana suwun ortasyndaky adada gurulan kiçijik bir desga meňlediler. Aşgabatda ýagan ýagyş esasan hem Hudaýberdi köçesindäki awtokombinatyň töwereginde uly kynçylyklary döretdi.
Köçäniň hili ulag sürmek üçin adaty günlerde de amatly däl. Ýygally günlerde bolsa ýagdaý hasem ýetileşýär. Köçäni suw basanda ýolda küçükhanaklar gözden gaýyp bolup sürüjiler üçin hem piyadalar üçin hem duýdansyz synaglara örildiler. Ýagyş diňende Hudaýberdi köçesindäki awtokombinatyň töwereklerindäki büreň suwlar azardan ýyzyna çekilip başlady. Suw ýyza çekilende ýoluň ortalaryndaky çirek adajyklar emele geldi. Bu adajyklaryň ýagyş suwunyň töwerekden aktyryp getiren daşlaryndan, çagallaryndan emele gelenligini çaklasa boljak. Geçen heptäniň aýagynda 3 gün dowam eden bu ýagyş Aşgabatyň uly bir böleginde ilatyň adat durmuşyna öz ýaramaz täsirini ýetirdi. Bu meselede göze ilen en esasy problema bolsa, ýagyş suwunyň aşağı syrgyp, ýerasty kanallardan akyp gitmän ýollaryň üstünde ýygnanmagy bilen bagly. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Murat Gurban munyň sebäbini şeýle düşündirýär. Paýtagtyň Hudaýberdi köçesiniň käbir ýerlerine suwun jemlenmegi köçäniň barjurlaryny suwun akara derýaja ýeti çukurjyklarynyň ýoklugundan, ýagny barjurun arasyna suw gidip bilerýäli deşik koyulmandır. Käbir ýerlerde bolsa suw barjurdan geçen bilýän bolsa akarlarda we basketlarda aşa köp suw ýygnanyp köçede kiçijik köl jagalar emele geldi. Hatda barjurlarda suw giderýäli deşikleriň biten ýerler hem bardy. Şeýle köçäň suw ýygnanyň ýerleriniň çöküp bolmagy şol ýerlerde suw köp jemlenmegine getirýärdi. Şunun ýaly başagaýlyk ýagşly howada Aşgabatda mydama gaýtalanýar. Bu problemanyň ýylyň dowam etmegine nämenin sebäp bolýandygy we onuň öňünalmak üçin nähili çärelerin görülýänligi barada şäher häkimetlerinden hiçeli maglumat alyp bolmady. Kardeşim Muhammed Ahir'in taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu raportyň video ýaly görnüşine Azatlyk radiosynyň azathabar.com web sahypasynda tomaşa edip bilersiňiz. Web sahypamyzda türkmensandan garum.info arkaly girip bolar. Paýtagyt Aşgabatda güýçli ýagan ýagşyň ýygyny köçelerde suwun ýygnanmagy eýem adaty ýagdaýa öwrülip, şeýle ýagdaýlara sehel güýçli ýaganyna da duş şelte bolýany aýdylýar. Eýse muňa näme sebäp bolýar? Bu ýagdaý näme bilen bagly bolup biler? Kardeşim Gözel bu sora bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Soňky günlerde Türkmenistanda güýçli ýagyş ýagdy. Aşgabatyň hatda paýtagtyň merkezindäki uly köçelerde de köp suwun ýygnalanlygyny görmek mümkin. Şeýle ýagdaýlar adatça ýagyşdan soň Aşgabatda göze ilýär. Muňa näme sebäp bolýar? Näme üçin suw köçelerde ýygnalýar? Aşgabatda ýaganyny ilki beline begenýäsbir. Bu bir tebigatyň eçilen bir gözelligi hem gudraty bereketi diýip kabul edýär. Emma şoň ýygyny bilen hem şol ýagyş köprek ýagaýsa bu tebii hadisa öwrülýär. Adamlar üçin kynçylyklar dörýär. Onun esas sebebi Aşgabatyň kanalizasiýa setiniň gurulmanlygyna. Gurulan ýerlerine de olaryň gowy ulanylman, wagtynda remont edilmän, olaryň çöküp galmagyna. Remont edilýärse de şu taýy gowy düzelmän diňe üstünden täzeden gum dökülip, asfalt çekilip şeýdigine goýulýar. O taýda da täzeden opurmaklygy getirilýär. Şu opurulan ýer täzeden köpelýär, ulolýar, ondan lagym suwlary yer astyna da ýayramak bilen bolýar. Olara bir tarapy, ikinji tarapy Aşgabatyň köp ýerlerinde kanalizasiýa seti dol çekilmedik ýa-da öňünde tutulmadyk ýerleri bar. Şu taýlary suw ýygnananyna ol ýokarky suwlar, ýaş suwlary bilen aşağı suwlar birleşýärdi, köp watlap durýar. Ine aýdaly Aşgabatyň şor diýen ýaşaýyş massiwini şeýle, Aşgabatyň içinde de şoňal ýerler, petrek ýerler. Aýdaly 6-njy mikroraýonyň ýeri mudamada özüniň pesligi bilen şu taýda suwun ýygnalmagy bilen tapawutlanýardy. Siziň agzaýan sistemaňyz nähili sistema bolmaly, şoň görnüşi nähili? Bu kanalizasiýa sistema diýemde esasan lagym suwlarynyň aktyrylmagy o taýdan gödüňde tutulýar. Şoň bilen birlikde ýaş suwlarym, gar erep gelýän suwlar ýa-da dar tarapdan gelýän sil suwlarym şo yer astyndan çekilen kanalizasiýa turbolary esasynda şäheriň demirgalyk tarapyna äkidilmeli. Ýöne kaçanna ýaş gaty köp ýaganna şol turbolaryň şonça suwy äkitmäge mümkinçiligi ýok.
tekniki ýagdaýym pes derejede. Hem öňden gurulşy soňundan ulanlyp gaýlanmagam soň içine girýär. Norberdaga şu ýagyşly günleriň dowamında Aşgabatyň ençeme böleklerinde izli-izine bir näçe sagatlap elektrik togunyň kesilenligi barada hem maglumatlar gowuşdy. Elektrik togunyň kesilmeginiň ýagyş bilen näkilik ara baglanşygy bar. Everde elektrik enjamlary düzüw ýagdaýda bolsa, şondan gidýän liniýalar ýa şondan çekilýän kabeller düzüw ýagdaýda bolsa, ýagyş oňa täsir etmeliler. Emma şolun ýagdaýy ören erbet. Onsoň çala bir ýelim bolsa, ýagşam bolsa, ýa başga bir tebii hadise bolsa, olar derrew gaýlanýarlar, işläp bilinoklar. Düge ýagş üçin elektrik togunyň kesilmesi bolmaly däl zat. Emma bize bolup dur. Şol ýanky diýen hadisaň aýyň 20-sine Aşgabatyň demir ýolundan Demirgaýak tarapynda 24-de çenlerek tok östü. Ertesi günü aýyň 20-sine günni saat 10-dan 15-e çenli demir ýoluň gaýrysynda ýende Demirgaýak tarapynda elektrik tog bolmady. Şol bolmadlyk jygyllyk baglaryna çenli ýetipdir. Şol baglarda da bolmady. Norberdaga Aşgabatda togyň kesilmegi ýaşaýyş jaýlarda ýygy-ýygydan bolup geçe, köşklerde, merkezdäki uly binalarda da elektrik togy sönüp durýarmy? Ýok. Oňarda men arzuwşamok, bolmana şoňardadyň gürrüňem edilenok. O taýlaryk çekilen toklar tekniki talaplary laýyklykda çekilýän bolmagy mümkin. Kärdeşim Gödölüň Aşgabatly grajdan aktivisti we synçy Norberdi Nurmämedow bilen geçiren töhütdeşligini dinlediňiz. Aşgabatdan soň gurrüňmizi Liwap vilayaty bilen dowam etdirýäs. Liwap vilayatyna hem geçen hepdäniň soňuna we şu hepdäniň başyna güýçli ýagynyň ýagyny habar berilýär. Bu vilayatyň käbir etraplaryna bolsa ýagynyň diňe ilaty däl, eýse ekin meýdanlaryna hem ýeti täsir ýetirenini aýdylýar. Liwapda habarçymyz Osman Halifoň maglumaty. Liwap vilayetinde indi 5 gün bäri yzyzna ýagyş gar ýagýar. Howanyň ýyllyk gijelerine de 1-2 derejeden aşak düşmän soň ýagýan gar çalt ereýär. Owa şäherleriň köçeleriniň köpüsi suwdan doly. Jemaat hojalyklarynyň işgärleri onu başga ýere aktyrmak, suw maşynlarynda sordurup almak bilen meşgul. Asfaltlanmadyk köçelerden bolsa geçer ýaly däl, palçyk. Şor ýerlerde täze dören owalaryň käbir ýerine ýeňil ulagda, hatda uly ýük ulaglarynda da girip bolanok. Ygalyň köp ýagmagy käbir o hojalyk işleriniň bökdelmegine getirdi. Daýhan birleşikleriniň irki gökinler ekilmeli ýerlerine girer ýal däl. Daýhanlar irki kartoşka, soğan we beýle käbir gök önümleriň ekilmeli möhletleriniň geçip barýandygyny aýdýarlar. Liwabyň bazarlarynda ilat ödürlenýän gök we bakça önümleriniň agramly bölegi owa ýaşaýjylarynyň şahsy melleklerinde ýetişdirilýär. Serdarabad etrawynyň ýaşaýjysy Bagtyar geçen ýyl fevralyň ortalaryna kartoşka, hyýar, balgar burçyaly gökinleri plyonkanyň aşagyna ekendigini, bu ýyl bolsa yzyzna ýagýan ýagyşlar zerarly. Toprak guraman soň olaryň hiç birini ekip bilmändigini aýdýar. Indi olary mart aýynda ekmeli bolar. Giç ekilen soň ekinler giç ýetişer diýip Bagtyar belleýär. Velayatda saýaly, pürli, miweli agaç nahallarynyň oturdulmagynda da bökdençlik ýüze çykdy. Şu mövsümde oturdulmaly 300 000 düýbe agaç nahallaryndan oturdulany 40 000 düýbe golay. Galanlaryny indi oturtmaly. Gar ýagmyr ýagmasyny goýmasa meýdana çykyp nahal oturdup bolmajakdygyny bagwanlar aýdýarlar. Gowa çekiljek meydanlarda da tekizleyiş, yuvuş ve tağıt sularını tutmak için tayyarlık işleri wagtlaýynça togtady. Diňe çiğil çekilip tayyar edilen meydanlarda yuvuş suw tutulýar diýmeseň, başka işleri geçirip bolmaýandygyny kärendeçiler aýdýarlar. Sebaby atyzlara traktor salsaň batyp galjak. Käbir pesräk atyzlar suwdan doly diýip galkynyş etrafyndan kärendeçi daýhan durdugyly aýtdy. Ol ýylyň gally gelmeginiň gowy tarapynyň da bardygyny belledi.
şu yıl deryada suwun köp boljagy belli. Bir neme giyjire ekilse de suw yeterlik bolsa gowy hasla garaşy bermeli diýip paýtaşy kärendeçi durdugyly belledi. Welaýatyň suw hojalyk hünärmenleri de alınıp barlayan gözeýçilikleri esaslanyp hakykatdan da şu yıl Amy deryada suwun geçen ýyllardakydan köp boljakdygyny, şonuň üçin kenar berkidişi işlerine deryanyň joşaryna garaşman şu günlerden has ykjam girişmeň zerurdugyny aýdýarlar. Ýurdun howa maglumaty gullugy ıgallı günleriň şepdäniň soňuna çenli dowam etjekdigini habar berýär. Habarçymyz Osman Halifoň taýýarlan maglumatyna däýişli Azatlyk radiosu Ýurito fotoseriýa hem çap etdi. Fotoseriýa tomuş edip Lewap welaýatyny ýagynyň ýygyny dören ýagdaýa sin etmek isleseňiz, sizi azathabar.com web sahypamyzda çağırýar. Web sahypamyzda turkmenistanyň arkaly hem girip bilersiňiz. Hormatly dinleyijiler, siziň ýaşaýan sebitiňizde güýçli ýagan ýagynyň ýygyny nähil ýagdaýlar gödeýler. Bu barada bize gurrun beriň, öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biziň metbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaňydyň ýa-da SMS ýadyň. Şeýle de hormatly dinleyijiler, şuň ýer bilen Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjylaryndan ýagynly howalar siziň ýaşaýan sebitiňizde o wagtda nähili duýulýar diýip soradyk. Häzir bu soragy okuyjylarymyzyň galdyran käbir jogaplaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Facebook'ta diýaratly okuyjymyz pahyr adamlarda internet ýok, bolmasa aýdaýjaklar, iň gowsa Allahdan kömek, sabır soraly diýip öz tesbirini belläpdir. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň her gün efire etjek maglumatlarymyzyň käbirleri barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň we dinleyijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, sizi Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyzda goşulmagy çağırýar. Bu lomlarda bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çağırýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar günnelik programmamyzda Balkan welaýatyna degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Geçen hepdäniň ahyrynda has takygy anlyny geçirilen hökümet maslahatyna prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanda gurulyp ulanylmaga berilen 141 deshanyň henisem işe girdilmändigini aýdyp degişli türkmen resmilerine tanqid etdi. Balkana ýygy-ýygydan sapar edýän Aşgabatly ýa-da Jamanmurat Bugaýew geçen ýylyň dekabr aýynda açylyp ulanylmaga berilen Gazagystan, Türkmenistan, Iran demir ýolunyň Türkmenistandan geçýän bölegindäki onlarça demir ýol stansiýasynyň işlemeýändigini aýdýar. Bu stansiýalaryň prezident Berdimuhammedowyň gurrunyndan 141 deshanyň arasynda bolup bolmandygyny anyklamak henide çenli başartmady. Emma bu stansiýalaryň açylyp ulanışa berilenden bäri diňe stansiýanyň däl, ese onuň töweregine işgärler üçin salynan ýaşaýyş jaýlaryň hem boşap duranyny habar berilýär. Bu barada kardeşim Gödeliň Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinläliň. Amanmurat aga, soňky hökümet maslahatynda ma'lum edilişine görä, Balkan welaýatynda 15 çemeti ulanylşa berilen desha işlemändir. Balkan welaýatynda ulanylşa berilip işlemän duran haýsy deshalar siziň ýadyňyza düşýär? Men ýadyma düşýän zada Demirgal Kunorto demir ýolunyň esasy bölegi tas ählisem Balkan welaýatynyň içinden geçip 700 kilometrden köprek yer. Şu ýerde de 30'a ýakyn demir ýol stansiýasy guruldy. Ol bir demir ýol stansiýasynyň wagtlaryny bolman eýsem şolaryň ýanyna demir ýol wagtlaryny demir ýol stansiýasyny işlejek gullukçylaryň demir ýol işgärleriniň işçileriň ýaşaýak jaýlaryň bina edildi. Ählifinde de ýaşamaga ähli mümkinçilikler, döwrewap mümkinçilikler bar. Ine şolary halynan binalar
boşdur. Bu demir ýolda otly gatnawy ýoly goýuldymy? Doğru, demir yolunun kuruluşu doğruluğunu geçen yılın ayağını tamamlandı. Yönü şeyde de o zayadır bereket ön karındık etrek aralığına yolu soğutusunun katına yolu koyuldu. O yerdeki vağlanlarım yaşayışa sünnetlenip sanılacağlarım eyyemdir ulluluk uğrullu yönü bereketten karındıktan demir kalıptı. Қазақстан Республикасы bilen herhedetli aralıkta 17 demir yolu stansiyası var. Yine şurada kalınan binalar ehlisi boşdur. Demir yolu işleyen işçiler sünnetlenen bir kanı kota olayması da gelişti. Demir yol vağlarlarım, yaşayışlarım boşdur. Aman rada, halkara demir yolunun uğrunda duran şol täze stansiýalaryň işlemän durmagynyň sebäbi bilen gyzyklanıp gördüňizmi? Şoň sebäbi nämede? On başlığı hazır halkara demir yolunun bereket karındı terhette karalığını yolu soğuttular katlanıp bine yük ottular katmaya. Sözcüğün demir yolu sular sünnetlenen duvarlarlarım işleyen yolu suvarlarlarım işleyen ondan ben önüne hem sünnunu şuna anık cevabı alıp bilmedim. Şol demir yol stansiyalarının ehlisinde şol yük ottular katmayanım olsa bari bir ağzımdan ona yakinadan diyen her stansiyada. Şolary bolin yaşama sünnetlerini kurulan zaylar qaylanıp berilenip. Aman rada, Balkan vilayetinde yaşayış obyektlerinin, sosial maksatly kurulan obyektlerin hem onlar çatı soňky ýyllarda ulanylşy tapşyrylypdy. Şolaryň ýagdaýy nähili? Indi buların bir topara ulanmagy berildi. Başga edil göze dürtürüp duran ýagdaý bar. Nerta şäheriniň demir galyp kunnataryny Nerta Balkanava şäherine değişiklik bolan düzmergen ulu pasyolog var. Ulu yaşayış maksadı var. Bir yerde ençeme milletlerini paylap verdiler. O milletlerine adamlar, zaylar, hanlar, on başından yüze yakın zay, ölüm bir etazıl zaylar, yönü ehli, amatlı olan yaşamazı da amatlı zaylarım. Türkmenistan'ın felaketçiler hem de senagatçılar birleşiginin ağzası olup duruyan hususi kuruluş firmalar tarafından bina edildi. Elbette devlet ve kazi, devlet buyurması adımına da kaledildi. Şolarım adımları yaşayışay hükmünne 30 yıllık kredi bilen satmak mesulüm kurulan zaylar yönü yerli halkın maliye seriştesinin ağırlığı sebepli 30 yılın doğanına da şu zayları satın alıp bahasını üzülüşüp bilmezler. Göz yeterli sünem şol yerde bina edilen 100 euro zayin bolmanynly den ýarty 50% häzir boşdur. Kardeşim Gödölüň aşawatly synçy we ýazyjy Amanmurad Bugaýew bilen geçiren töhretdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sewitiňizde, owaňyzda ýa-da şäheriňizde gurulup ulanma berilen soňrada işe girdilmän duran deshalara duş gelse bolýarmy? Bu barada bize gurrun beriň. Öz bellikleriňizi, garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşyň. Gepleşigimiziň başyna hem belläp geçişimiz ýaly biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimde haturadyň. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salgymyz Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleyijiler, gepleşigimiziň şu bölümine ýatladyp geçesim gelýär. Biziň efire giden ýa-da gitmedik maglumatlarymyzy biziň azathabar.com web sahypamyza okap ýa-da ol ýerde öz pikir araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Azathabar.com web sahypamyza Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bolar. Şunun bilen habarlar gündelik programmamyzy hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sehra alyp berdym. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.